Onlanjy bölek Hormatly Molla Ahmet ahun Gurbanpur tagsyrlaryň Ymam Rabbani rahimahullanyň Mektubat şerifinden okaýan ybaratynyň jowabiýesi. Ýa Ymamy Rabbani Kuddise Sirruhu aýdýar Mektubatynda, Ve hemçinin erbaby hajat ez a'izzeyi ehya ve emwat der mehawif ve mehalik medetha teleb minemaýan ve mibinen ki suwere an a'izze hazir şude ve def'i beliye zinha nemude est. Gah hest ki an a'izze ra ez def'i an beliye ittila buved ve gah niz nebuved. Ez ma ve şema bahane bersahten. Ymam Rabbanynyň ine ikileýinji jildiniň ýedileýinji hissesi 58-lenji mektubynda şu gelýär. Hamiden we musalliýan, hormatly Molla Ahmet ahun Gurbanpur tagsyrlar, bir kitabyň bir jaýyny okyp petwa bermeli däldir, aýny mümkin başga jaýynda owalky aýdanyny red edip aýtýan bolsa. Men hem saňa Ymam Rabbani rahimehullanyň Mektubat şerifinden birnäçe ybaratlar mejmua üç mektuplaryndan alnandyr okap bereýin. Seniň aýdan gepiňni red etýor. Hormatly ahun däde bir ybarat tapsaň owalu ahyryna bakman, owalu ahyryna seretmän petwa bermeli däl, ker eşdenini bellär, kör tutanyny bellär diýen ýaly edip. Birlenji ybarat Ahwal we muwajid we ulum we maarif ki sufiýa ra der esnahi rah dest midehen na ez makasyden bel awhamun we hyýalatun turabba biha etfalut tarikati Ahwal we halatlar we ulum we marypatlar ki sufiýalara sofulyk ýoluň ortasynda el berýär, maksatlardan däldir, belki tawahhumat we hyýalatlardyr ki terbiýe edilýär onuň bile tarykatyň çagalaryny. Ikilenji ybarat Mektubat Ymam Rabbanynyň birlenji jildi üçlenji hyssasynyň ýigrimi altylanjy saphasynyň mektup nemmer 148. Zinhar betewassuty ruhaniýeti meşaýyh we imdadaty işan magrur neşewid ki an suwary meşaýyh fil hakykat letaif-i şeýhi mu'takid est ki be an suwar zuhur nemudast. Kybleýi tewejjuh ra wahdet şert est. Tewejjuh ra peragende saktan mujibi husran est. Iýazen billahi subhanehu. Saniýan an ki mukerrer we muakkat be şuma gufteýim ki serrişteýi kar ra muhtasar bigirid ta be sur'at serenjam ýabat. Emri zeruryda güzeşte be emri la tail perdahtan ez akly durendiş mustabad est. Emma şuma mu'takid raý hudid. Suhany kes der şuma kem est ki muessir iftet şuma danid. Ma alar rusuli illel belag. Hergiz meşaýyhlaryň ruhanyýatlarynyň tawassuty bile we olaryň imdatlaryna Olaryň kömeklerine magrur bolmaň ki, ol meşaýyhlaryň suratlary hakykatda siziň akyda etýän şeýhyňyzyň latypalarydyr ki, şol suratlar bilen zahyr bolupdyr. Kyblaýy tewejjühge bakylýan kyblaga wahdet we birlik şertdir. Tewejjühni çaşyrmak mujibi husrandyr. Iýazen billahi subhanehu. Ikilenji ol ki mükerrer we müekket size aýtdym ki, işiňiziň başyny muhtasar tutuň, ta tiz enjam tapar ýany. Emri zeruryny goýup, bihuda emrlere eda etmek durendişiň aklyndan uzakdyr. Emma siz öz ra'ýiňizge mu'takyt. Kem adamyň gepi saňa eser eder, siz bilýorsuňyz. Üçlenji ybarat Mektubaty Ymam Rabbanynyň ikilenji jildiniň üçlenji depderiniň sekizlenji hyssasynyň 78-lenji sapgasynda gelýär. Zinhar be kuşupy hyýaly we zuhury suwary mysaly i'tikadyýaty mukarraray ähli sünnet wel jemaat ra şekerallahu sa'ýahum ez dest nedehen we be habu hyýalu hut garra neşewend ki nejat bi mutabiaty in pyrkaýy najiýa mutasawwur nist in bisaty ibaraty şuma mera der tewahhum endaht ki nezdik est ki in tahaýýulat şuma ra ez taklydy in ekabyr birun arat we tabi'i keşfiýaty hut sazat. Hergiz hyýaly keşplere we mysaly suratlaryň zahyr bolmaklygyna ähli-sünnet wel-jemaatyň mukarrara i'tigadyýatlaryny ki Allatagala olaryň saýlaryny kabul etsin elden bermeseler we öz habu hyýalatlaryna aldanmasynlar nejat şul pyrkaýy najiýa taby bolman tasawwur edilen ýokdur. Siziň ybaratyň açyklygy meni töwehhümge taşlady ki Golaýdyr ki, bul tahyýalatlar sizni bul ekabirlerge taklyt etmekden daşary çykarsa we öz keşfiýatlaryňyzga taby etse. Binaen Ymam Rabbany rahimahullanyň aýdyşyna görä nejat biduni mutabiat fyrkaýy najiýa mutasawwur däldir. Fyrkaýy najiýa kimdir? Ony Pygamber Huda sallallahu aleýhi we sellem aýtdy, Ma ana aleýhi we ashabi. Meniň ýolumda ýöran we sahabalarymyň ýolunda ýöran. Görsek, pygamber. Huda sallallahu aleýhi we sellem we sahabalar, Ymam Azam Ebu Hanife rahimahullalar ölülerden dua we hajat dilemäpdir. Mälim boldy, Pyrkaý Najiýa şol adamlaryň ýoly eken. Indi Nebi Kerim sallallahu aleýhi we sellemiň we sahabeýi kiramlaryň Hezret Ymam Azam Ebu Hanife rahimallanyň ýolunda şolaryň meslekinde raftar etýän adamlar eken.